Armada. What's name? Over. Erencan bayramlara mutlu olsun. O hem emrik bile olsun. Yani yıllar düşündü yıllar olsun. Şeyler olsun. İşler olmuyor. O ya. Şey böyle. Bir tarihe duyumda gidersin mi? Yani bayramçılık maşallah bayramçılık. Benim öyle masalam bile geçerdim diye. Öyünüzdekiler ne bu kurattın maşallah. Hava oğlum gidenini barfekti olur. Benim bu Peter alım ne deyip orada son katta ulaş kalışmak için. Atık oldu. Hava. O zaman. Dinleyen. Sağ olun, sizin bayramla mutlu olsun. Hava bu oğlanlar yerlerine. Nevdin gelişi yani. Öyle benim çalışım taşırıp ayrılma sağlıkları size boşuna ayır. Böyle ya sağ olun. Böyle. Bular bolsa bizim kakymyz Amanmurad aga. Hem körpejigimiz şatlyk. Oğlum täzeyle ma ýetip gelýändir. Benim täzeyle şähere doganyň ýanyna, ejen ýanyna bir täzeil berler oğlum senin. Ay kakymyn gitmäýin, gowy sen ýanyna galyp malara kömek edeýin, sana kömekleşeýin. Ah oğlum senin gullugy ödersiň, okuw ödersiň oğlum. Men ýandan gitmeler bolsun oğlum. Ay onu da kakymyn gitmäýin. Malara seredişeýin, kömek edeýin. Han garaw öder ýany buğrunun sokmagyny dersin.
Hemen gel onunla tanış olalım. Alo oğlum. Neredesin Hocan? Yine şu işte hastalıklarım bolup var ya. Tamam mı? Bol ya, sağ olun. Näme gülüm ağladı? Vah, men gyzymyň göwnüne kim degdi-ka? Ha? Kakam bilen okdy. Burada var. Aşgabatı taraf avtobüse oraya vaktımı var. Var mı? O vaktımı var. Yetişme. Hani vakti var mı? Ne sene vakti? Vaktımız var. Ay bir 25 minut yarım saat. Eyvallah, hayda. Naharmada suwun çekipdir, tuğsun uymalıydım. Şon ýol tuşur. Tuğsun aktar. Bak paramı çağırın, tuğun şeyle bolýatdy. Yine ilkinci sapar. İlkinci ýylymyz parakatsız garşylaýas täbeli. Haydi ýa-ni, gullugyny paraman sokup geldik.
intizar gözlerime gel seret yar gel seret man edim saklan yarım yarışını sudet yar sudet man edim sana intizar gözlerime gel seret yar gel seret man edim yar bakayım sen gönlüme zar eyleme yar yakayım gel aşk gönlümün suyunu bil yar canım benim ekseğimi kar eyleme yar yar bakayım sen gönlüme zar eyleme yar yakayım gel aşk gönlümün suyunu bil yar canım benim pek sevimli kar eyleme yar Yağdırın ölüm seni sevmekten yar sevmekten seni nedim nede bağlayıp kıynamasın gülmeden yar gülmeden meni nedim yar bakayım sen gönlüme zar eyleme yar yakayım gel aşk gönlümün suyunu bil yar canım benim pek sevimli kar eyleme yar yar bakayım sen gönlüme zar eyleme yar yakayım gel aşk gönlümün suyunu bil yar canım benim pek sevimli kar eyleme yar Oğlum yok ya, nereye ordun lan? Cemal sen nereydin şunu arasana baksana. Ne? Şartlı canım gelir vakti olur. Gece ağırlığı olur gelmedi. Belki ol kakatının yanına kalacaktır dayda. Teadilim kakatı emin edecektir. O da ahmarlık eydi.
Benim şu qarma suğa yedim qaşamı görsem. Buna şartlıkça sagaman mallar qıştan çıkarsak. Hawa. Bir ýada barsak, Hawa. mallar hem köpürse, Hawa doğru aýdýan kaka. Gatga bolar köpelse. köpürse mallar ondan Yakupcan öýrers. Kaka otaýdan bir gelýär ne alaklı? Hani Ana. kim kene ol? Ay men tanımadım kaka. Oluyor ak gelende göre aýmasak. Kaka o berdi ya Allah. Kim ol berdi? O orada ol berdi. Ol nämiş ya haber? Ay bir haber bir zat getirýän bolaýmasa. Hani ýör görelani? Berçan? Salamu aleykum. Wa aleykum. Ýagşymy ýagdaýlaryňyz? Berçan. O ýagşy. Gowmadyňyz? Şükür. Men şu wagt otlan düşdüm. Şeylemi? Otda paragady gördüm. Paragady? Paragady otlan nämişlerkä? Onuňlyk ruhsat beripdirler. Öýe täzeyle bar ýa. Ay tüwelimi? Bu şumy nämerzagym? Ay ýör buğsuňy ne çopan goşup barar, sana buğsuk berer Berçan, ýör. Dost, salamu aleykum. Aleyküm. Ay sağ ol sizin kire mutlu olsun. Ay tezini kire tezini. Benim telefon gerek de bir ayda. Telefon? Oho. Gayret yekecim. Telefon alan. Böyle. Alo Mergencan, qowmaya adaylan. Men söküet tanadın mı? Ava söküet men. Ay ho, hälin näçe elin aldyryp bilemaga dost. Nirde sen şumat? Nämen gitmez ho dost. Men goşum sen ne gipdira eliňe seretde ho. Yo, duruş ol duran ýerinden bar ýanmen. Nirde sen şumat? Ha, bolly bardım, bolýany duruş o ýerde, bolýa. Tamam. Ay. Täzeler oldu da gelip oňaryp dur. Hawa. Oňaryp duran şartlykçan senem gidowlum şähere. Paragatçany gör, dogunlar bolup ejeňe bilen täzeyle masala bolup berilýän täzeyle gidowlum sen. Sen ýekonuňa gitmäýän kaka. O seni de kaka şakara. Ýör. Aqlan görersiň, paragady görersiň. Men bärde özüm mallara seredeýin. Mallar özüm başap çykanmay kaka. Arkaň gidaýyn. Oglum git sen, men bärde mallar bilen ölüm galarym. Ne şähere göçdüm, şähere göçemsiň, onda da men mallara bilen bärde bolup ýörmän. Gidowlum sen, git şähere. Ana, dur. Ana. Dur, stop. Umi yani. Yekecim, Mergen. Mergen. Berçan men bak görmedin da. Men de şeýlem da. Böyle ýok. Ana parma da. Bolýa, sagaman bar. Bolýa. Şöyle gidaýan, şumak bolýa. Hani het dost işitdimi? İşe bitti. Elini gayret ettir, hova meni, ne dokla meni. Yürü gittik onu. Gel. Assalamu alaikum berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň mähruman adamlary. Biz size gahryman arkadamynyň sably köňül buýsanyşlaryna dikkatyny ýetirer. Häzir bolsa mähruman ýaşy ben ýanymda ýaş zehin aýdymçylar ýagny Rahim Gurwanow, Femen Gurwan Ummadow. Oglanlar täzeliň gutly bolsun. Sağolun. Hemmäňe gutly bolsun. Ne bilişimiz Türkmenistan döwletimiz täze 2013-nji ýyly ulus şowhuny garşylatdyr. Bilen şoň şaýat bolupdyr. Marwel aýtynda da baş arçangaşyny şeýle ullokan toý tutulupdyr. Sporda da benim ähli vatandaşlarymyzy, mähruman gahryman arkadaşym ýetip gelen täze 2013-nji ýyly tüýsüretden gutlaýar. Goýa her ojakda çaýjyklaryň gülkisi aýdym saýdyň owazy belentden täze üstünlikler arzu edýän. Mähruman gahryman arkadaşymyň jany sag iýlut we ýeklitli işlerimi dama rowajasyň toýlaşdyn. Menem Rahim aýdyna goşulýan berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, gahryman arkadaşymyň saýasyna, ýurdumyň ýakly welaýatlaryna täze baýramçylyk geçirilýär. Ne görüşmedi ýaly, biziň Marwel aýtymyzda täze baýramçylyk geçirilipdir. Şu pursatdan peýdalanyp, ähli türkmen halkymyzy, mähruman gahryman arkadaşymyzy täze baýramçylyk bilen tüýsürenmek gutlaýan. Mähruman gahryman arkadaşymyzyň il ýurt bähwetli tutýan begi işleri rowaj alsyn. Täze eliňiz gutly bol.
Sağ olun olanlar, bizim size durmuşunuzda, işinizde üstünlükler arzu edeceğiz. O adınız Belent'ten yanlansın. Yeni oraya ola täze ýylyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Hemme Gowun begenç. Hawa gülýärlik ýapy. Salam. Assalamu alaykum. Bäri galşyn ýyňy. Süýşin iýmaňyk saglyk meni. Ha, selam bir ýerde görýär. Behran adamlar, täze ýylyňyz gutly bolsun. Biziň ýurdumyzda hormatly prezidentimiň arkadağymyzyň atalyk aladasy bilen onuň saýasynda türkmen ýylymyz, ýagny türkmen halkymyz gülläp etýär. Şu türkmende bir söz bar. Täze ýyly arsgally, döwletli, bagytly ýyllaryň biri bolsun. Hal görnäm ka tut gören şonu. Meryem'in geyvali. Bolya tavır. Tavır çara, täzeň gutly bolsun. O tayda da bir var eder, soňa da düşeýin men. Tavır. Täzeň gutly bolsun mehriban adamlar. Şimdi el bolsun. Am sizden aşağıda var ýa-ni. Hawa aşağıda var ya. Aşağıda ne çok tarafı? Sürücü bilýändir adam. Bolya maktatsan, sağ ol. Yeni görüşýänse. Assalamu alaykum. Salam. Oğlum nere? Aşağıda. Sağ ol.
Oho! Bir dost ne bollu? Ay bolmadı. Ne bolmadı? Uçordan iyice alım da. Ne? Uçordan iyice alım. O ne uçordan iyice alım? Petenge Mahmed'im. O verme lazım ama. Oho, o ne sen petenge bak uçor gidiyara karışmadan. Ya bilem okta, gelinim uçtu gitti ana. Ana gözümün alnı gitti öyle. Oho, ola bolman rayt dostum. Bolman. Yerini ne emetsem diyen. Ay indi bilem okla teadilim kol oynap geldi. Teadilim kol oynap geldi. Ay ne kul olacaktı. Ay böyle ya dost. Sağ ol. Sağ ol. Ben transformat. Ay bandırdım ben sana. Ben gördüm şu an şekeri var yani. Aşk havada. Ay huşum vurdu yine. Ay ho he ne nide o şey yiyor. Nerede koyan uçorun parmağı şekeri var aynen. Geçer mi kan? Gelmez ben. Ben tanamı var. Lan bir normal şeyine. Ay transformat. Yöne bir şert vardır. Hava. O papa görüyor musun? Şunu mu? Hava. Gel John gel lan. Gel utanmadı. Gel Allah gel. Ay tedi yürü. Tedili vasılı varmalı. Gel koranı. Gel. Ay bu olmaz. Yok. Gel yo. Yok oynatmadın. Düş ulağdan. Düş ulağdan dedim sana. Ne böyle ya o? Geyip bir korar kızım. Geyip bir korar. Tedili bayramçılığı. Tedili bayramçılığı. Yine geyip tıra buladım var. Ay vay bo yine. Ay gül yarak. Ay gel. Yok dursun. Onu duran bir mi? İnni rap bilyen. Ay ne yaptın bunu? Yorun, ünlü vuruyor Allah. Yürü. Taptım. Verdin hemen taptın. Neme taptın? Näme taptım däl? Killem gowy pikir geldi. Onu el pikiray. Men öz sürüyümü. Sizin sürüyünüz goşup. Bakamda näil bolan? Siz näil görerdiňiz? Ondan siz arkyn maşgalaňyzdan gidin de öýde mamrada tädel belli berin arkyn. O sana ağır olmalı Berkcan ol. Yok aman burada, on kıyınçılık olmaz, siz alad etmem. Yöne men sizi gitmekana sizden birci haýşym var. Näme gaýşdy? Hala kızaktur. Şu kızak alıp saatlık canlar hinlenip aydımızı qaytıp berdi. Anam arkın gidiyorum. Hayda ya. Dinle derdin. Dinleyeceğin aydın mı? Durha
Yeni yatayım da. Haydi. Bima var diyen onu yine var geçeyim. Yok. Haydi. Sen beni yatıp dökten. Haydi. Başla bir yere ettiğime geçelim de. Yan geçmedin mi? Ay yok yine şu at dedim. Ya işleyen mi? 2.22'de de. 2'de. Geçelim de. Şimdi elini Yo, yo. savurıyor. Bak. Döndüm kalk. Geldim mi? Benim karışıp durma. Karışsın. Telefon can etmedin mi? Can ettim mi öyle? Ara çekmeye başladı diye. Bir git gel yanına benim. Bak. Yaşkan ben özüm şey dedim. Aman rahat çok olursam. Hem de teadili bile karşılamam bile olduk. Süylüm bir çare bile mümkün. An ağabeyim sevese. Yürüne hal bir istedim. Gece günü küsüşte seni deyip uruyar yürek. Düşün gülüm teşne kalvan senin yolu mehrin gerek. Nurlu keşfin bana gerek. Genlik bir yağmur göğüllük. Senin dünyan benim için göğe tehra otluk güllük. Oğlum Basaraydım yok mu? tapardağım tapar. Dünyam yazmana, dünyam salmana. Nereden uyur buluna kımırdatlar? Tapar tapar.
papak sana gatty gow berip durayt. Her bir düşüňde bir ýatly şun togut beräýsin mikam ýa bermeden mikam diýip pikirlenen jowat. Sen onu bir aýtsyna. Adyň näme? Togutsan. Sen ana maňa aýt. Unaş näýlek görýän? Ine bir gow nafarlamyň biri unaş da. Unaş. Unaş näýlek görýän? Nagamyň gözüni tapdy da. Men bu tälimçimi naga. Bir gedek kelitdi maňa. Unaşlaran gow däl idi. Unaş diýemden maral gelince adma şeýde. Mara gelince wah, mara gelince ol unaş pişirşi. Gaty ütköşükde ol. Ine maral gelince her gün maral gelince geçirmi? Ay ho, unaşna niýeli? Eşden maral gelince nawat gelince palawa näme o näme? Maral gelincelerde var. Nagalarda var. Ýöne bir basymraçyk bir öýe var. Bir tädil garşyla ella ho. Tädili. Tokotsan ýüregiň alma. Tädili hiç zaten howlukman äller. Howlukdan hiç işin uğunu bolmaýar. Sağa seredayda sağa. Sağa dene gülýala iş yapdy sağa. Öňe men sana bir aýdyn. Ayol mara gelince uğunaş ýa uğunaş içerde ýok. Şoň üçin bir gün aklemen seni mara gelince. On uğunaş diýsen. Ay kulon ketgem duýmaýar da, kulon ketgem duýmaýar. Şondan ütkeşip geçirýär. Burşlapçyk. Bir üstüne çar damdırıpçyk. Ay şu ananmatda. Mun ýalak nahar ilk görmok dedim. Anaga men tälimçim. Anaga aýtdym anga senin gyzakçy bolmaýan diýe. Sen uçarman bolarsyň diýdim anga. Gyzakdan başyň çykýarmy? Gyzakdan. Şu takta geçdiňmi? Tak. Karburatorymyň gaty uğruýar. Şu bir seretdirmeli. Ustakit görkezjek. Ondan bu anaga ba. Bir täkelçi goýup ýargyşdym şu bir gedek men derbede, o da derbede. Aýaňlardan bir pök gelýär-de, ay gaty batdy gelýär o pök. Septin gelen ýara getip sagdan geçdi o pök. Sagdan geçdi. Şondan soň men öýe köreşdim, ana gaýyrdım, ana unaşdan akdym onu. Palaw demekdim bak. Palaw diýende bir aýat müşäde. Bir gedek bir ýüjel palaw diýdim aýda o bolsa. Anan baýa, Ana bir gelip toýa gitdi ga. Sözüň alyndy. Näme ol? Bir haýyşdym. Näme ol? Azrak gurlap ýoluňa seredayda haýyşdym. Arkaň bol, men häsidim şeýle. Öwren jördüň. Ýol uzak. Ay ho, öýe barmaly wagtynda. Ýol uzak, maňa öwren jördüň. Näde erdin? Ay dost, gel ho, telbiçim mutedip durdyň, näde erdin? Ana hiç kaptymyň galmady men. Bir gedek ana toýa gitdi ga. Diňleşdi. Toýa gitdik görün. Ay toýda ýürüti ana haýyş toýunça gowaýdym mar diýildi ol. Ana ortan bezýär ha. Yerin şeýdip. Ay beýdim gitýärdi. Köşeş gow ýoluňa serip nätdim. Şuňa tolgundan da ana. Tolgunma sen o ýoluňa serip. Inim Aşgabatda dama geldi goýdýan. Owa. Näme gel onda ýanalaly.
Geldiler. Gelenler içine. Başlan. Aşkıbadi etmemize 5 minut qarlı. Turun, vaxtını yatıp geçirey. Nadira aşık olayıp duraydı. Şeyle ne? Kara saçlın oynoyar, yaz şemali yar yar. Filap gözüm doymoyar, yar cemali yar yar. Ey gözleri piyala, cümme çungur hıyala. Düşmegime bu hala, kim güneli yar yar. Ey gözleri piyala, cümme çungur hıyala. Düşmegime bu hala, kim güneli yar yar. Yar yar, yar yar. Kara taşlın oynar şemala. Kara taşlın oynayar, yar şemali yar yar. Filap gözüm doymoyar, yar cemali yar yar. Kara taşlın oynayar, yar cemali yar yar. Filap gözüm doymoyar, yar cemali yar yar. Men özüm ku hasabet, özüm men ku hasabet. Men bir dertten halas et, men bimar yar yar. Ey gözleri piyala, cümme çungur hıyala. Düşmegime bu hala, kim güneli yar yar. Ey gözleri piyala, cümme çungur hıyala. Düşmegime bu hala, kim güneli yar yar. Yar yar, yar yar. Kara taşlın oynar şemala. Kara taşlın oynayar, yar şemali yar yar. Filap gözüm doymoyar, yar cemali yar yar. Kara taşlın oynayar, yar şemali yar yar. Filap gözüm doymoyar, yar cemali yar.
yar cemali yar yar. Marallaylara da uğuna şivati suğurin havar gelyer ha. Ay koynuğuda 3 tanak möjök giyiptir. Koynuğunun bir arasında şağalı ulu ya da ette ol. Ay o yok etsen. Dinle de dinle. Kovaka. Deret. Ay bir arasında şağalı ulu ya. Ay bilen bundan gittik de ağrı okurup da. Ay yok etsen dinle de canının bir meden bir vaka vurun bir paryanna. Yol uzak. Gurrun etmeli, dinle gurrun etmeli. Ne edip okun tutar şu vaktinde? Tədil geliyor. Tədil karşılamana bu hatta. Ay ho, gel kellene şunu. Ne ettin aytmın diyene. Bir soğut verecek koptuğuna men sana şunu. Gel kellene. Çıkarma şunu. Ne ettin aytmın? Ne düşürüp koyar şu tadan. Hayran araya sokut sana. Yoydunum ya şoğlan. O zaman yankını dinle. Bundan ayttin sen kızakçı olmayan dedi. Anağa təlimcim. Sen uçarman mı olarsın dedi. Ayul. Diye sen kaçakçı olmayan diye de ben aytken ne için ben kaçakçı olmayan diye üstü gel karın da olmayan olay deden uçurman mı kovucu diye gözüne tren mi koçan bir akçı eşikti akçı yüzücü ak uçurdu ay bir buluttan arasında gözüne tren ay ardı öttüm de uçurman ak kimin yoktu bölümü o sen şumat katı ak da ay uçurman doğruman ne uğrayacaksın oydum doğruman kime olmaz diye kime olmaz o her günün maralıgan jelen doğru mu diye ay ho son barayım şu maralı yine son baralı o var bir tane hayır angaran dedi palav ne arıyor palav diyende şu at bak bir tüydülce palav oldu da eşten tuttuk eşten şu tuttuk ya ama ettin o kar bırakırdan ne tekrardan mı kar ne ettin çok otsan giyinak bol hey hoğluk bon ne hadi men hadir bir barmalarımda barar sağamanca bir çay içer maralıgan var mı Salam aleyküm. Aleyküm. Gelen bırakma. Olmadı. O ötüpsün oğlum. Parahat canım geliyor yalnız. Parahat mı? Hani? Oğlunun ruhsata geldi oğlum. Çoğulum. Hep kokusuna kalanmış mı? Gelir. Olup da
Ahmetcan. Oýja. Senin Qara saçlın oynoyar, yaz şemalı yar yar. Filap gözüm doymoyar, yar cemalı yar yar. Ey gözleri piyala, cümme çuңur xiyala. Düşmegime bu hala, kim güneli yar yar. Ey gözleri piyala, cümme çuңur xiyala. Düşmegime bu hala, kim güneli yar yar. Kuşlap akça qari, yağar asman nuri. Bugün bize teze yıl geldi. Akmayanın yolu, yıllar şimyali. Yürekler arzulardan dolu. Himmeler bu gece şatlansın bilecek. Karşılalım teze yıl geldi. Tede yan, gel tede yan. Arzular don tede yan. Tede yan, gel tede yan. Her bir eyde sen tede yan. Bu gecenin ayı ertekler yale. Qarpamıcık ayaz bavalı. Bahtiyar bu yollar, bağıtlı bu günler. Boşlap dede tede yıl geldi. Hemmeler bu gece şatlansın bilece. Karşılalım tede yıl geldi. Tede yan, gel tede yan. Arzular don tede yan.